Sen aydım aydanda, giňeýär dünýä, hasratyny udýan, gojaman dünýä. Sen aydım aydanda, saýraýar kuşlar, şirin aydımlaryň ak bagty buşlar. Sen aydım aydanda, ugsunýar ýürek, çünki aydımlaryňa bolýan can ferek. Sen aydım aydanda, bagtyma duşýan, hyýalymda ýar ujagyna gowuşýan. Sen aydım aydanda, joşalýar göňüň, çödülýär gursakda dügülen dügün. Sen aydım aydanda, ýatulýar ussa, şadlygymy artdyrýar, ýene müňesse. Sen aydım aydanda, kış ýaza dönýär, güller turky bilen bir näde dönýär. Sen aydım aydanda, bal bolýar durmuş, owazyň ömrümi baka öwürmüş. Bahargül Mejidowa. Boşgy Maru Şahu Jahan gazetiniň 2023-nji ýylyň 23-nji martyndaky sanyna çap edildi. Goşgy Türkmenistanyň halk artisti Atagelli Garýagdiýewe bagşlanýar. Goşgyny Erizgelli Hellen fokady. Köp sag bolun.